Azatlygyň Balkan vilayatyndaky çeşmesi Sewitin median aňyl medaralarının işgärleriniň uçdan tutma diýen ýaly oktyabr aýynyň aýlyklaryny alyp bilmeýänliklaryny habar berýär. Şeýle-de Türkmennewit döwlet konserniniň Balkan vilayatyna ýerleşen Gamyslyja Newit, Gumdag Newit, Balkan gaz aktyryş önümçilik gürleşikleriniň işgärleriniň aýlyklary Azatlygyň habarçysyna aýdylmagyna görä 9 noýabrda hem plastik kartlara geçirilmedi. Bu maglumat Türkmennewit konserniniň 2014-nji ýyldan bäri öz daşary ýurtly potrotçysyna $8 milyon ograk bergisini töläp bilmeýänligi barada çykan habarlaryň ýa-ýanyna gabat geldi. Newitçiler aýlyklarynyň plastik kartlara geçirilmeginiň gijikdirilmeginiň diňe bir problemadygyny sebäbi gelen puly nagdlaşdyrmagyň hem esli wagt alýanyny gurrun berýärler. Pul geçende hem şol gün onu bankomatdan alyp bolmaýar. Sebäbi bankomatlaryň birinde pul bolsa, oňsynda pul ýok. Sebäbi adamlar aladan danyň nowata durup bankomatlarda bolunja puly derrew alýarlar diýip Azatlygyň habarçysy bilen gürleşen 50 ýaşly newitçi gurrun berdi. Bu ýagdaý Sewitin aýlyga garaşan ýaşaýjylaryny çykalga gözlemäge, köplenç öz plastik kartlaryny paýtagtdaky tanış bilişlerini, dogan garyndaşlaryna ugradyp pullaryny Aşgabatda nagdlaşdyrmagy mejbur edýär. Aýdylmagyna görä, bu tapylan çykalgy hem çykdazy talep edýär. Ýagny kartlary alyp gidýän we nagdlaşdyrylan pul alyp gelýän taksi sürüjiler öz hyzmatlary üçin 20 manat hak alsa, puly nagdlaşdyran tanışlar 20 manat soraýar. Bankyň öz hyzmatlary üçin tutýan 1%-ni hem üstüne goşsaň, her aýda aýlygyňdan zähmet hakyny eliňe almak üçin 50 manat jemesi pul ýitirýärsiň diýip aýry-aýrylykda gurlaşan newitçileriň ikisi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şeýle dol bu ýagdaýyň odalam gijigip gelýän aýlygyň ýene bir hepde jemesi giz alınmagyna sebäp bolýanlygyny sözüne goşdy. Aýlyklaryň gijikmegi Balkan vilayatynyň Newit gaz pugdawyny başga regionlardan gelip köpçüliklerini işleýän işçileriň ýagdaýyny hasy beter kynlaşdyrýar. Sebäbi olar wagt usul diýilýänini 15 günläp meýdanyny, newit çykarylýan ýa gaz alynýan ýerlerde ýaşap, 15 günden soň öz oglaryna gatnap işleýärler. Uzak aralyga gatnap, öýüňden uzakda ýaşap işleseň, pul has kän gerek bolýar. Her aýda aýyň 10-na çenli pulumyzyň gelmegine garaşýar. Emma bu köplenç bolmaýar. Ondan ýa-da öýe gaýtjak bolamyzda yerli ýaşaýjylardan, bili işleýän ýoldaşlarymyzdan kardyna pul soraýar diýip wagt usulyny işleýän lewaply işçi Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Onuň aýdýanlaryny Mar vilayatyndan Balkana gatnap işleýän işçileriň hem bir näçesi tasdiq etdi. Aýlyklaryň gijikmeginiň sebäbi açyk aýdylmaýar. Bu arada edara ýolbaşçylarynyň soralanyny işçileriň sözlerine görä, olar biz kimin näçe gün işländigini we näçe aýlyk almalygyny görkezýän tabelleri banka tapşyrdyk, bizden günä sowuldy diýip jogap berýärler. Şeýle-de ýolbaşçylar işçileriň banka baryp galmagal edip bermezliklerini maslahat berýärler. Aýlyklaryň gijikmeginiň sebäbini özümiz anyklar diýärler. Bank ýolbaşçylary bolsa, maliýe ulgamynyň çeşmäniň aýtmagyna görä aýlyklaryň gijikmegini pagta ýygym bilen baglanşdyrýarlar. Ýurtda pagta ýygymy dowam edýär. Biraz sabr edin. Odaly bilen pagtaçylaryň zähmet haklaryny tölemeli. Balkan vilayatynyň aýlyklary biraz gijiger diýip Azatlygyň habarçysy bilen anonim şertde gurlaşan bank resmiýeti aýtdy. Emma muňa garamazdan yerli synçylar Türkmenistanyny pagta ýygymy mewsiminden başga wagtlarda hem soňky bir ýylyň dowamynda aýlyklaryň 15 güne çenli gijikmeginiň adaty zada öwürländigini aýdýarlar. Ýogsa ýurdun zähmet kodeksinde her aýyň aýlygynyň soňky aýyň 5-nji çenli berilmeligi aýdylýar.